Mömin bolan münkür bolmaz sözüme jepbar bu jahany gör harap eýler. Köp zatlar gelir geçer gözüme, bu dünýäni bit kär harap eýler. Işyra wazalar haram iş tutanyň, dilege duş gelmez Allah diýip ýörenin, yer ýüzünde olar güýç ýeteniň, jahany zulüm bilen zor harap eýler. Ilma uymaz alimlere jet bolar, ýok işler ýol bolar, bar iş bet bolar, şeriat nist bolar, bet iş däp bolar, ülkäni bir neçe töwür harap eýler. Balky boğaz derdini şapura daş, amman şäherin derya Basrany ataş, Medinäni aşlyk, Mekkäni heweş, Hırat Kandahar mar harap eýler. Urum şährini eýleýär sagyha harap, Yemeni hula çykar Mosulyny akrap, Küfäni jöwenek Bagdad şäherine ap, Irey ülkesini dilinip yer harap eýler. Sözüme kulak bir akyl hemişe, Tebrize tagun nüşer şirazy kişe, Öwlady Sufyany ady gumyşa, Isfahany sahip kär harap eýler. Samarkandy kowty ýyglar bek basar, Buhar şäheriniň nangytlygy türk basar, Saragsy mergi bozar, merberrek basar, Şirazy türk çogan mur harap eýler. Kaşgary, Hotany, Kapyr Hind eger, Hytaýa asmandan keşdumlar ýagar, her keşdum tiwedek bir-birige deger, Hindistany ahu zar harap eýler. Adil şahit geç Lahora azmi, Gaýdyp ýurdun tapmaz dağmy ýa düzmi, Aby jeyhun harap eýler Harezmi, Etrapda her mülk kim bar harap eýler. Darganyň şäherine gökden ses geler, ol bir ýowuz sesdir eşiden öler, Bulgaryň şäherine ol ors alar, Orsy Deccal bilen nar harap eýler. Magtumul her kim dinlese jannan, bu işler öňgeler ahyr zamandan. Mäti ýerden çykar İsa asmandan, Deccal ol iki harap eýler.